Amir mendi bu videoda tojuğa ajıl ayıblı ujuraşkan piçiýiwjilerimniň ünlü uçuruktaryn para algadyp durbiz. Sonu urgap görüňer. Meni paran Aynura der, men 11 hallygyman adyr gece surta çurtap durym. Bu meň çurum. Ýa ol çurugyny waza bizge haýbyrlap çugalyp berje. Aynura meni munup bolbas. Ça çugla tuz berip kalgaç çorupdarman. Tuz beripdirinde. On mele kakırmınukkan. Podun çuraldyň ba? Iya. Diýen bu çüý opturar ol. Iwi çary mındy ba? Anaý ba? Çarı. Çary bolup durar ba? Seň çaryň ba? Iya. Ol çaryňdyň ady Üç tugar. Üçtugar dep be ady. O, solun çüge üçtugar bolup durar ol. Da. Jarada bolgansyn be. Üç çary durgan be. Erhey, solundur ça. Sonu urgap görbiz. Ça.